Şehrede Akşamara Lewap vilayetinin Seyit Nazar Seydadır Näqi Döwlet Sazı Drama Teatrına Türkmenistanyň we Özbegistanyň sungy dostlarlarynyň birlikdäki konsert boldy. Konsertiň dowamyna türkmen we özbek aýdymlary, şol sana halk hemde häzirki zaman aýdymlary ustaatlyk bilen ýerine ýetirli. Konsert maksatnamasyna girilen çykyşlar iki halkyň medeniýetindäki we sungatyndaky umumlygy şeýle-de aýratynyklara, olaryň milli öz boşlugyna göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Konsert çykyşlary ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň ýoly goýan we hormat prezidentimiz Arkadar Gahrman Ferdaramyň dowam edýän medeni diplomasiýasynyň üstünlükli durmuşa geçirilýän oňyn beýtaraplyk syýasatynyň aýrylmaz bölegi aýdym ýüze çykardy. Ol halklaryň arasynda parahatçylyk, öýdara düşünmek we hormat goýmak esasynda dostlukly gatnaşyklaryň ösdürmegine möhüm orna eýedir. Ähli parahatçylygyň behbedine dostluk we alalaşyk ýüregleri konsert maksatnamasynyň özüni düzdi. Hemde iki goňşy halky birleşdirýän, asalaryň dowamyna taryhy we medeni taýdan ýoly goýulan öýdara hoşnetli erki esaslanan netijeli döwletara gatnaşyklaryň öýül boşlygyny şanyna urly. Ýarky döwürde türkmen özbek hyzmatdaşlygy giň gerimli ugurlary özüne jemläp, many taýdan hasa baýlaşdy. Dostluk gatnaşyklary pogtalandyrmagyň, ýurtlaryň we halklaryň arasynda öýdara düşünmek hemde hormat goýmak, umumy awadançylygyň şeýle-de gullabet üçin maksatlaryna gybap gelýän dowly derejede hyzmatdaşlyk üçin has oňoýly şertleri kemale getirmek möhüm ýagdaý hökmünde ansanperwer urgamda öýdara gatnaşyklar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Türkmenistanyň we Özbegistanyň sungy dostlarynyň birlikdäki konserti hoşnetli goňşuluk, türkmen özbek gatnaşyklarynyň üstünlükli ösdürilýänini alamatlandyrýan ajaýyp waka bolup, täze taryhy ýanda döwletara medeni hyzmatdaşlygyň pogtalandyrmak uğruna durmuşa geçirilýän işleriň aýdym netijesi boldy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli ugurlar boýunça gazanýan ösüşçilerini wagt edýän aýdymçylaryň, sadanalaryň we tanışlaryň çykyşlaryna konsert atnaşlar ululu horentlik bilen tomoşa etdiler. Hemde şowkany ilk çarpışmanda bilen artistler alkyşladylar. We ajaýyp aýdymçylar dawarasy Arkadar Gahrman Ferdaramyň ýyldyry durmuşa geçirýän dünýä birleşiginiň iqrarnamasyna hemde gollawyna eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlygy fiýasatynyň ymsanyperwer ugurunyň ähmetini beýan edýär. Konsert oňşy Özbekistan bilen medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlyk, dostluk we anaşmak gatnaşyklarynyň ösdürmegine, türkmen we özbek halkynyň baý taryhy medeni mirasyny öýülboşly däp desularyny wagt etmäge ýardam edýär. Şunun bilen baglykda giň halkara hyzmatdaşlygy derejelik işgärleriniň ustaatlygyny kämilleşdirmek, tejribe alşmak hemde dünýäniň çeperçilik medeniýetiniň we sungatynyň gazananlaryny öwrenmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Ustaatlyklaryň ýerine ýetirilen köpü uçkuny çykyşlarda dostlugyň, jewitligiň beýik güýji her kwata Türkmenistanyň parahatçylyk döwrüji fiýasatyndan oň beýtaraplyk hemde öýdara behbetli hyzmatdaşlyk ýüreglerine esaslanýan daşary fiýasat strategiýasyny beýana tapan ata-babalarymyzyň öçmejek ruhy hymmatlyklary beýan edildi. Konsertiň dowamyna türkmen we özbek halklarynyň gözbaşyny asarlaryň jümüşinden alyp gaýdýan hemde benim günlerimizde aýawly saklanýan öýül boşly däp desularyny beýan edýän tanhemde folklor çykyşlary görkezildi. Artistler iki döwletiň paýtagtlary Dogonlaşan Aşgabat we Daşkent şäherlerine aýratyn çykyşy bagyşladylar. İki ajaýyp şäherleriň gözel künjekleriniň video şekilleri we täsirli çykyşa hasa aýratyn uçkun çaýdy. Konsertiň dowamyna çykyşlar türkmen hemde özbek halklarynyň taryhy medeni gatnaşyklarynyň köp asarlyk dostluk we dogany hyzmatdaşlygynyň berk binýady bolup hyzmat edýänini ýüze çykaryp, hakykatdan da garyndaşlyk hemde hoşnetli goňşuluk gatnaşyklarynyň mundan meýlekde pogtalandyrmagyna gönüpdilen üýmöküm çäräniň halklarynyň asyrly maksatlarynyň umumlygyny ýene derwedek aýdynlyk bilen görkezýänini aýdym beýan etdi. Ýokary ukanetlik ýagdaýynda ýanglanan joşgany çykyşlar döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz ruhy baglanşygyny, derejelik ilhamyny alamatlandyrdy. Bu bolsa dawratnyjlaryň kalbyny ajaýyp zamanamyzda parahatçylykda we awadançylykda ýaşap, derejelikli işlemek bagty üçin iki ýurdun prezidentlerine hemde Gahrman Arkadamyda çuňur hoşalyk duýgusyndan dolardy.